Salam aleyküm. Men Döwran. Habarsız garmayıp beşiğine hoş geldiniz. Dostlar, size ilkinci buluşluğum biz cemi 1 milyon görülmeden geçtik. Baştan soňuna çen gollawlaryňyz üçin köp sag bolun. Araňyzda täze gelenleriniz bar bolsa, täzelikleriniň salgysy aşakdadyr we agza bolup jaňjaga basyň, tesirlerinize garaşýan. Bu bölümde gyzykly döwrap aýdymlarymyz bardyr. Gözüňizi gyrpmaň, sypdyrarsynız. Başlayas kliplerimize. Yadınızda olsa dostlar, Mekana Tayfın klipinden pırsatçık paylaşmıştık yakınına deyip. Yine şu klip çıktı. Kinoyal klipi görün, lezzet alın. Şadawaz, üt göççük, anan klipi. Häzirki döwürde teknologiýaň ösen döwründe ýaşaýar. Ýagny ya ofisdedir, ya üýdedir. Gepin gysgasy diýjek bolýan adam günne 10 kilometr adam ýöremeliliýär we biz ýöremzok. Ine ýürüýte şoň üçin gelin gyýylarymyz üçin Türkmenawat şäherinde Şatlyk Sowda merkezinde täze sport salonu açyldy. Maslahat edýär. Yine bir täze klip ödürläýin. Mekan çağrıgıly, kimmeň ýerme. Unuttum sensiz gülmeni, umytsiz koydum dünyamy. Öwredi şu ýalym aňa sevmeni, öwredi unutmany. Serdar Ağaly, Fit Selvi Tuwaklyjywa Süýgün azap diýip aýdymyna klip çykardylar. Sensiz gelliyse her bu yerlere, yine yelken açtım sensiz günlere. Ah giderip bardın baltymy eller. Dostlar, sizin tanışlarınızın arasında YouTube'a girip bilmeyenler barmy? Onlar şoň üçin ýürüýte Horjun TV var. Google'a Horjun TV diýip ýazsaňyz çıkar. Girip görüp bilersiňiz. Türkmen YouTube diýip hasap edilýär. Amalia yok klipi. Seni görüp doğanım, haýyş edenler maňa, aýdaýyn menem saňa. Oh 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 oh. Diýden ömrün alman, gelme iýde dolanman, aýda ýolumsy bolman. Oh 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 oh. Eldar Ahmedov'dan aýna klipi. Ayna, yarım ayna, unutma meni ayna. Ayna, canım ayna, unutma meni ayna. YouTube'dan pul gazanıp bolýam diýip gyzyklanýanyňyz kän. Elbetde gazanıp bolýar, ýöne känler. Geçýäs MP3 aýdymlaryna. Kasimov, ýagny Söhret Kasimov'dan täze aýdymy. Утренним ветром улетаю, улетаю я, к одной тебе улетаю я. Ты и я в никуда, вместе улетая. Düzet, Serdar Ağaly we ER89 Henidem aýdymy. Yaramaz adam gözler kemin senin ejizlerin. Lapı geçetmesin ıkbal koç yigitleri. Zahmeti görmediklerini yerden bilsin alın derin. Adamçılık mertlikten vacip sayar behbitleri. Henidem, yüreğin yaraları var. Henidem, benim anahtarım var. Henidem, henidem, henidem. Yaş aydımçılarımızdan MB Fit Ayperi al meni. Koysam elimi ellerine, ya da yüreğine, ya da kalbine. Bağrına bas beni, bas beni, bas beni yeniden. Cumaş Beýmedov unutmaýdymy. Bugün yedin mağtum bunu geçindir. Bugün yedin novayı geçindir.
Melis Mekan Cumaevler. Zeyna. Bezzat Fit Yaman. Ganca. Cembiye oğlum adam olmaca mi? Belemon kaçan adam bolca mi? MP3 aydımlarımızı damardan vuraydım bilen tamamlalı. Seydillah Ommadov'dan Akçayar. Bütün akşam düşümde Böyeminin huşumda Gördüm seni karşımda Yetir eden akçayari Instagram dünyasından täzeliklenmiş şeyler Özbekistanlı Türkmen talip kızımızdan kızgın salam var. Ben salam. Ben Ceren Çağrı'yla Özbekistan Respublikası'nın Samarkand şehrinde okuyan. Benim hazırkı dönemlerim Özbekistan yadigarlığı. Meditama kalanında hem de Ahmet'de şarjörde okuyan Türkmen taliplerine Özbekistan'da salam. Geçip gelen tətil bayramına kutlu olsun. Instagram'dan yeni bir täzeligimiz Şamrat Orazov'un canlı sesini dinleyelim. Gelsin vakit bolmak hiç aydım ol yara. Unutmadım hiç aydım ol yara. Aydım ol yara. Aydım ol yara. Men süründüm dönmedim hiç aydım ol yara. Gelsin vakit bolman hiç aydım ol yara. Unutmadım hiç aydım ol yara. Meditama aydımızı bilýäňiz we köpüňiz gyzyklanýaňyz. Şo aradadyr aýdyp berer. Aslında Habib değişiklik yazdı. Meditimi Instagram'dan Gmail'da uğradım. Size təlirim var. Onu Gmail'da uğradım. Ertiğim ýylyňa təlirim alınmı? Benim habarım yok. Öyle bırak da girerim görürüm Habib. Girdim təlirim görýän. Täzelikdir öýtdiň sen. Bir klip ya bildiň bir MP3'dir tip kretini. Bunu açýan. MP3'de WAV format yani açýan. Ve anladı bilen şu aydım gidip Meditim aydım. Ben bilen takoy ülkeşikte birinci karışmadım. İkinci aytmadık Habiba şunu gayrat ede, şunu edip bere ya. Hiç attı. Hiç de demedik öyle. Yürüğünden çıkıp şolaydım yazıptır. Şon sağzam afterski sözlerim zaten terlik. Meditimi terlik. Bizde täzelik. Bizde täzelik. Şonun için yani alalarımız Habib'in Instagram'ını bellek geçer. Habib'in Instagram'ını bellek geçer. Habib'e özüňiz minnetdarlygyňyzy bildirseňiz, sag bolsun aýtsaňyz, bize de minnetdarlygyňyzy bildirirsiniz. Geçdik YouTube täzeliklerine. Dostlar, aýdymy studioda näle ýazga geçirişini gördüňizmi? Eger de görmedik bolsaňyz, Jeyt Nurdan täze blog. Yanımda yol, sana tayım yok. Yeni bir täzeligimiz Gaýypovdan. Gaýypov, biz nerede ýaşaýat diýen soraňyza jogap berer. Andromeda şu wagt bize ýakynlaşýar. Her sekundda 300 km tezlikde. Bu bolsa 300 esse okun tezliginden köp. 2 milyard ýyl soň dünýäde ýaşaýyş bolsa görjekler asman şunuň ýaly bolar. 4 milyard ýyl soň 2 galaktika çakışar. Galaktikalar diýsem uly bolan üçin belki de biziň dünýämize hiç saat olmaz. Belki de dünýämizde hiç saat kalmaz. Bu bölümde könüller ýatlar şagajygymyzy Halypa bagşymyz Nur Meretow'a bagşlasym gelýär. 2010-njy ýylyň dekabr aýynyň 5-ine ýok bolup 6-syna jaýlandy. Ýatan ýer ýagty bolsun, jaý jennetden bolsun. Halypa ýok bolsa da aýdymlary ýüregimizde ýaşaýar.
Nur Meredov, ýagny il arasynda Kasoy diýip tanalýan Halypa Bagşymyzyň ömür döredijiligi barada aýratyn bir bölüm çykarasym gelýär. Pikirleriňizi ýazyp geçiň. Yaşlar bir şeňe de görä 2019-njy ýylyň tamamlanmagyna az galdy. Gelin onu 2019-njy ýylda iň gowaran klipiňizi tesirlerde belläýin. Biz sizin kömegiňiz bilen top 10 2019-njy ýylda top 10 klip çykarjak bolýar. Şeýlelik bilen 1 milyon bölümimiziň soňuna geldik dostlar. Özüňize goýja seredin. Hoş, sag olun. Başlayaz. Başlayalım da şu. Başlayaz mı? Duf. Normal daha devam edelim. Değil mi? Bu bölüm en kızıklı bölümden biridir. Bu bölüm Şare bana baksan, ben de yazsam sana bir laf sor. Hey, gel omuzuma yasla. Şare benimle misin bu akşam? Hey, dedi ki götür beni aya, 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 aya o. Dedi gidek uzaya, uzaya, uzaya. Yarak onu gözüne mi yiyerek hele? Görüyor mu o ara men kameran şu atays. Ondan sonra yürüytü. Google la. Google o, Google. Yank yer Google. Dostlar yadınız olsa. Özün tap diyen ha. 1, 2, 3. Mekana Tayfun. Nemesin ne? Klipinden bir fırsatçık paylaşmamıza. Yadınız olsa. Böyle. Geldik 21. asıra. Tezden aydayın mı? Ayt. Ne? 99. Gowda valla. Milis mekan. Ben tezde girdin mi? Men okudum yok orkuyun. Yok da şolo. Seydillah Ommadov'dan. Sey mi? Seydillah Ommaya. Le, gohel var kellemetti. Ben kızgın salam. Ne müttün o? Türkmen tarif kıydımızın. Diysen olyan. Sen berde ödün kıydın ya adam deyipsin. O düştürdüm şu an kellemde deyin sonun. Dizi oturuna dostlar size karşıda. Bizim medyatam aydımlarınız köpüğünüz bilyansınız. Aydınlar ne? Aydınmadı. Gayta yitköş kovul değil mi? Öz dilimde vurlasam arkayını vurulacak. Şondan ol ya. Tamam. Ses yazıya dağıt bilyan. Şo buluştur ya da. Menen işlat diyecek kalyan mı çıktın? Yine bir tədəliyimiz gayip. Ömür dörediciliği var adı. Ayratın var. Ama bölüm çıkarasım geliyor. Yok yesini de. O men Sancak söz o. Kellen başka yerde. Kellen başka yere alma. Şunu aldın ya. Davay. Sizin için in go klip 2019 yılın en go klip haysi olsa tesirde yani. Şodan 2019 yıl tamamlığına az kal. Tamamı tesirde. Yanlış verdiydin ha. 1 2 tamamlanan mı? Yaşlar.